Orada Minister Kabinetinin ağzaları biz şu Minister Kabinetinin novatdaki meclisini geçiriyoruz. Meclisimin gün tertibinde esası kâvr resmi namalarını taslamalarına şeylem yurdumuzun durmuşuna değiştirip bir neçe mühim meseleleri seyreder. Hormat Minister Kabinetinin ağzaları, men meclisin başında esas sizi ve sizin üstünüzden mehruan halkımı yurdumuza yetip gelen alımlar günü bilen tüy sürökten kutlayar. Alım ve alımı teknik ösüş ata-vatanımız bu dünyada ösen öňde barjy ýurtlaryň hatarına goşulmagyna ören uly ähmete ýeder. Şoňra da biz esasy bir karar döwletimizde almy ösürmek, alymlarymyzyň esas almy baglaklaryny ören mühim geljek uly bolan ugurlara gönükdirmek. Ýaşlarymyzyň alma bolan höwesini bundan beýle artdyrmak boýunça köp işleri amala aşarýar. Alman kazananlarını önümçülüğü giyinden ornaştırmak. Onun madde inzamlayan binyadıны bundan beylek berkitmek. Yukarı dereceli almi işgärler tayarlamak. Umuman alım ulgamını döwrüň talaplarına laýyklykda özgertmek bizim bir almy ösürmekde öňde goýýan esasy wazipelerimiz. Şu wazipelerden oralyp biz alimlarymyzyň almi baglaklaryny bir netijeli alıp barmaklary, alımda uly üstünlükleri kazanmaklar için ähli zerur şertleri döredýär. Biz geljekde hem alım ulumuny hasym kämilleşdirmäge, döwletimizden ilmi kuwwatyny mundan beýle hem artdyrmaga gönükdirilen özgertmelerimiz iýdigderli dowam eder. Men sizi we sizin üstünizden ähli mehruan halkymy, alimlerimizi, almy işgärlerimizi yendirýär, yetip gelen alımlar onu bilen tüy sürökden kutlaýar. Men size ve alimlarymyza hem almy işgärlere watanymyz bundan beýle gullap ösürmekde, halkymyň her bir raýatyň bagtyar durmuşda ýaşamagyna gönükdirilen täze alma açışlar hem tüy sürökden arzu edýär. Hormatly prezidentimiz meclisiň gün tertibine geçmek bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň we Ministrler Kabinetiniň iş turunyşy Muhammed Fatih berdi. Vice-premier özüniň gödөгçüge diýen ulgamlaryna işlen ýagdaýy şeýle-de milli liderimiziň ulul beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça görülen çäreler hakyna hasabat berdi. Bu wagtda öňde durýan wezipeler çözmek boýunça anyk tapşyryklary berip, döwlet başlarymyz şeýle-de Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň we Ministrler Kabinetiniň garamagyna akyň möhüm desgallarda alınıp barýan işlere berip gödөгçük etmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz yurdumuzda halkara derejesinde çärelen hemme taraplardan ýokary guramaçylyk geçirilmegini üpçün etmek barady da vice-premier degişli tapşyryklary berdi. Soňra Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Nurberdiýew milli kanunçylygy käýleşdirmek, yurdumuzda häzirki zaman halkara hukugynyň umumlykda ikrar edilen kadrlaryna laýyk gelýän kanunçylyk hukuk bunyadyny kemale getirmek boýunça geçirilýän günlük işler hakynda habar berdi. Döwlet başlarymyz täze taryhy ýamda döwlet ýatyryň ileri turýan ugurlaryna we umumlykda ikrar edilen halkara kadrlaryna laýyklykda milli kanunçylygymyzy mundan meýlekde kämilleşdirmek mümkindigini belläp, ýerlerde deputatlaryň öz saýlawçylary bilen has ýakynyn gatnaşyk etmeginiň, halkyň saýlanlarynyň derwaýy turmuş meselelerini çözmäge işden gatnaşmagynyň zerurdygyny aýratyn nykdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysat topluma gödөгçüge diýen ornbasary Goçuýew garamagyna düzümlerde işlen ýagdaýy hemde ýurdumyzyň maliýe bank idaralarynyň işini kämilleşdirmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişiniň başlygyna hasabat berdi. Vice-premier ykdysady hyzmatdaşy guramasynyň Sewitleýin meýilnamlaşdyryş geňeşiniň nowatdaky 20-nji maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk hakynda da habar berdi. Şol maslahat şu ýylyň 11-nji 13-nji iýunyna Aşgabatda geçiriler. Garaşyl ýaly duşy gatnaşmak üçin ykdysady hyzmatdaşy guramasynyň agdalary bolan ýurtlaryň dürli döwlet idaralarynyň ýolbaşçylary Türkmen paýtagtyna geler. Türkmen tarapyndan maslahatyň işine maliýe, bank we statistika düzümleriniň ýolbaşçylary gatnaşar.
Hormatly prezidentimiz iqtisady ulgamy özgertmäge degişli kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň möhümdigini belläp, ýöňde goýulan wezipeleň ählisiniň üstünlikli durmuşa geçirilmegi Türkmen döwletiniň dünýä goşuluk aragatnaşyklary ulgamyna mundan meýlekde goşulmagyna, milli iqtisadiyetimiň dipkinli ösdürmegine hemde Türkmenistanyň maddi hali ýagdaýynyň ýokarlandyrmagyna ýardam eder diýip nykdady. Milletiň lideri maksatnamalaryň düzgünleriniň ýerine getirilişine degişli gödekçiligi üstün etmegiň zerurdygyny ýetişip, vice-premier birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň durmuşa geçirýän daşar siýasat ugrunyň dünýä birleşiginde giňden ikrar edilýänini nyktap, dürli derejelerde halkara gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmegiň zerurdygy hakyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz biziň ýurdumyzyň geljekde de gyzyklanýan taraplaryň äklide bilen umumyň gatnaşyklary kimme tarapdan giňeljekdigini, sebäpden we dünýäň döwletleriniň arasynda ykdysady aragatnaşyklary ösdürmäge ýardam etjekdigini belläp, Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň sebitleýin meýilnamalashtyryş geňeşiniň ýöňde boljak duguşygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Emredow, Daşary işler ministrliginiň alyp barýan işleri hakynda, hususan Türkmenistanyň prezidentiniň Hytaý Halk Respublikasyna bolan iş taparynyň jemleri hakynda hasabat berdi. Bellenşýäli Türkmen döwletiniň başlygynyň Pekinne Şanghai hyzmatdaşyk guramasynyň duguşygyna hormatly mehman hökümine gatnaşmagy dünýäde bitarap Türkmenistanyň uly awraýynyň bardygyna, daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň, şolsana ýetasy sebitleýin we halkara guramalaryň biziň ýurdumyzdan hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanmasynyň ýerigleri artýanygyna, Türkmen lideriniň alyp barýan oňyn dörejilikli siýasatynyň ählimum gollug tapýanygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Vice-premier hasabatynyň şäherlerini Owganistan meselleri boýunça daşary işler ministrleriniň derejesinde 14-nji ýylyna Kabul şäherine geçiriljek halkara maslahatyna gatnaşmaga görülýän taýýarlyk barada habar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Yegeleýew, ýa-da wagtda paýtagtymyzda we ýurdumyzyň welaýatlaryna durmuş hemde senagat tüzümlerini ösdürmek maksady bilen giňerimde ýaýbanlandyrylan medeni durmuş maksatly möhüm ähmiýetli desgararda işleň başy, şeýlede döwlet başçylarynyň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetiriş hakynda hasabat berdi. Döwlet başçylarymyz hasabat diňläp, Türkmenistanyň köp taraply ykdysady mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge toplumlaryň çemeleşmegi, ilatyň durmuşynyň ýokary derejeleriniň senagat, ýaşaýyş durmuş we medeni maksatly täze desgarlaryň gurulşygynyň giňmeşerli maksatnamasyna esas edilip alnandygyny nykdady. Şol maksatnamanyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ýedi watanymyzyň şäherleriniň we owalarynyň keşbi düýpli özgerýär. Ýa-da zaman durmuş ykdysat tüzümleri babatda şäher bilen owaň arasyndaky tapawut aradan aýrylýar. Hormatly prezidentimiz bu meseleýän dowam edip, Orta Aziýanyň iri işegur we medeni merkezleriniň derejesine eýe bolan Türkmenistanyň paýtagtynyň häzirki zaman dipkinli ösýän şäheriň öz bolşy keşbini özüne jemländigini nykdady. Şonu gözellik we amatlyk, binagarlygyň öňde barjy gazanan üstünlikleri, injener tehnik pikir we asarlardan bäri dowam etip gelýän milli binagarlygyň diýipleri sazyşykly utgaşýar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Hoca Muhammedow neft gaz puwdugyny, himiýa sanatyny we balyk goşulygyny ösdürmegiň puwduklaryň maksatnamalaryny amala aşyrmagyň barşy hakynda hasabat berdi. Hususan hökümet başçylarynyň ornmasary hasabatynyň çäklerini 5-7 iýun aralygynda Mar welaýatyna bolan iş taparynyň netijeleri barada aýtdy. Milli liderimiz hasabat diňläp, garaşly Türkmenistan watanymyzyň ýalňyç energetika toplamyny, şeýlede himiýa sanatyny we balyk goşulygynyň kärhanalaryny hassa dipkinli ösdürmäge degişli gaýry goýulmasy wezipeleri öňsüçekdi. Ýa-da ýalňyç energetika toplamyny puwdugyň çygymal we öýrençli kuwatyny berkitmäge hemde Türkmen energiýa serişlerini daşary ýurtlara ýerbermek mümkinçiliklerini giňeltmäge gönükdirilen giňerimli maýy goýum taslamalarynyň birnäçesi amala aşyrylýar diýip hormatly prezidentimiz energetika ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmegiň möhümdigini bellädi. Şuň bilen baglykda milli liderimiz degişli ýol başlary şol meselelere degişli anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Seyit Guliýew gödekçilik edýän ulag we aragatnaşyk toplumlarynyň puwduklaryny geçirilen işler hakynda hasabat bilen çykyş etdi. Döwlet başçylarymyzyň häzirki döwrüň taraplaryna laýyklykda demir ýol, awtomobil, deňiz, derýa we ulaglaryň beýlik görnüşleriniň kärhanalarynyň işini kämilleşdirmek, puwdugyň maddi enzamlaryň binýadyny puwtlandyrmak hemde döwre wagtlaşdyrmak bilen baglanşykly ulul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasabat diňläp, Türkmenistanyň uly ulgamlarynyň giň gaýran sebitleýin düzümlerini kemale getirmäge işin gatnaşýanyny bellädi. Muňa özi ýurtlaryň ýagy türlü kuwatyny durmuşa geçirmäge we tutuşlygyny alnanna sebitde durnuklylygy, howpsuzlygy puwtlandyrmagy hemde durnukly durmuş ykdysady ösüşe ýardam eder. Bu wagtda döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň ähli ulag we aragatnaşyk puwduklaryny depkinli döwre wagtlaşdyrmagyň zerurdygyna aýratyn ünsüçekdi. Şol puwduklar dünýäniň iň öňet ünümleri boýunça işlemeliler. Türkmenistanyň prezidenti ulag we aragatnaşyk puwduklarynyň tutuşlygyny alnanna milli ykdysadyetimizi depkinli ösdürmek üçin uly ähmiýetiniň bardygyny belläp, bu urda amala aşyrýan işleň netijeligini ýokarlandyrmak üçin ähli çäreleri görmegi talap etdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Atoglyf gözetçi edýän dokumentin agatyna töwda we daşaryk sada aratnaşyklar ulgamynaky işlen ýagdaýy şeýle ýurdumyň hökümet wekiliýetiniň düzümine Hatay Halk Respublikasyna bolan iş taparynyň netijeleri we Türkmenistanyň wekilleriniň Şanghai hyzmatdaşlyk guramasynyň işgürler maslahatyna gatnaşmak barada hasabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky neftka serişlerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň direktori Qaqaýew ýurdumyň hökümet wekiliýetiniň düzümine Hatay Halk Respublikasyna bolan iş taparynyň netijeleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, Türkmengaz döwlet konserni bilen Hitaýyň Milli Neftgaz korporasiýasynyň arasyna ýakyny gol çekilen çarçuwaly ýalaşygyň ähmiýetiniň uludygyny bellemek bilen meclise gatnaşyry ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz ýurdumyň energiýa serişleriniň esasy diversifikasiýa ýoly bilen daşary ýurtlara ýermek syýasatymyz ýygyderli durmuşy geçirýär. Ýakynda Türkmengaz döwlet konserni bilen Hitaýyň Milli Neftgaz korporasiýasynyň arasynda Türkmenistanyň Hitaýa TV'ye galan goşmaçy meşgul ýermek goýunça hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky çarşuwaly alalaşyga gol çekilmegi muň aýdyn şaýadydyr. Bu alalaşyga gol çekilmegi energiýa serişlerine baý bolan ene biziň döwletimiziň halkara aýyn hassa ýokulandyr. We goşmaçy maliýe serişleriniň ýurdumuza gelip oguşmagynda mümkinçilik berer. Elbetde biz maliýe serişlerini esasy bir karar watanymyzyň bundan beýlek gülläp etmegine mehriban halkymyň halygyny hassa oglandyrmagy gönükdirer. Men sizi Türkmengaz döwlet konserni bilen Hitaýyň Milli Neftgaz korporasiýasynyň arasynda Türkmenistanyň Hitaýa TV'ye galan goşmaçy meşgulini ýermek goýunça hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky çarşuwaly alalaşyga gol çekilmegi bilen hem tüýterekden utdaýar.